Gepleyer Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýardy. Ukrainada ýaňy ýakynda geçirilen yerli saýlawlar öňçe pikir öwrenmeler Prezident Petro Poroshenko'nun hökümetiniň ýurdun gün batarynda we merkezinde özüniň täsirli pozisiýasyny saklaýanlygyny görkezdi. Emma ýurdun gün ortasynda we gün dogurunda ses berejileriň öňkü ursiýetçi prezidentiň döwründe döredilen syýasy partiýalary goldaw bildirilýänligi görkezildi. Has çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Ukrainada geçen yerli saýlawlardan soňra geçirilen 4 sany pikir soraşlaryň netijelerinden çen tutulsa, onna Prezident Petro Poroshenko'nun hökümeti ýurdun günmatar we merkezi regionlaryna özüniň agdyklyk edici pozisiýasyny saklap galýar. Pikir soraşlaryň netijeleri 26 oktýabrda neşir edildi. Ýöne ýurdun günörtü we günnogor böleklerine saýlawçylar opozisiýon bloky ileri tutupdyr. Bu bloky düzýän 2014-nji ýylyň başlaryna köşelerde geçen protestler netijesinde häkimet başyndan aýrylan öňkü orsiýetçi prezidentiň partiýasynyň galındylary. Poroshenko saýlawlardan soňky pikir soraşlaryň netijelerini hiç bir partiýanyň öz hökümetinden üstün çykmandygynyň alamaty diýip tariflady. Ol bu orsiýetiň ýurda kontrol etmek baradäki synaşyklarynyň ýeňilişe uçramagy diýdi. Bu saýlawlar bilen Ukrain halky, Ukrain jemgyýeti biziň geçmişe dolanmagymyzyň üstüne atanak çekdi diýip Poroshenko aýtdy. Merkezi saýlaw komissiýasy 26 oktýabrda özüne saýlawyň diňe 30%-inden maglumat gelip gawşandygyny bildirdi. Saýlawlara partiýalardan 130-dan gowrak kandidat gatnaşdy. Goşarnykly netijelere 4-nji noýabrda garaşylýar. Saýlawlar Orsiýa tarapyndan goldalýan gozgalaňçylaryň kontrollygyndäki Donetsk we Luhansk regionlaryndan başga tutuş ýurt boýunça 25-nji oktýabrda geçdi. Hökümet güýçleri tarapyndan ýerine alynan günnogor regionlarda orunlar oguruna dalaş edenler opozisiýon blokynyň kandidatlary. Poroshenko'nun partiýasy we onuň bilen ýaranlykdaky beýleki partiýalar saýlawlaryň üstü bilen öz täsirlerini güýçlendirmegi umyt edipdiler. Ýöne bu iş beýle aňsat bolmady. Güýçleriň ýerleşişi ýurdun bölünendigini görkezýär diýip syýasy analizçi Vladimir Fesenko bellädi. Saýlawlara şol bir wagtda da öz regionlaryna täsiri güýçli oligarklar barada bir synyg diýip garaldy. Mariupolda Ukrainanyň iň baý adamy we senagat kampaniýalary şäheriň ykdysadyýety üçin ören mühim bolan Rinat Ahmedowyň täsiri netijesinde dören dartynlyk derarly saýlaw gewnejaý geçmedi. Ýurdun günnogornaky şäherler Krasnoarmeysk we Svatovoda hem syýasy konfliktler sebäpli saýlaw ýerine sürildi. Onuň hasan geçirilecekdigi barada entek bellänen sene ýok. Ukrainadaky yerli saýlawlaryň netijeleri barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. 26 oktýabrda Günorta Aziýany sarstyran güýçli yer titreme bilen baglylykda Awganistanda we Pakistanda halat ediş çäreleri dowam etdirilýär. Iki ýurdun resmiýetleri helak bolan adamlaryň sanynyň 350-den geçenligini aýdýarlar. Gözleg we halat ediş işleriniň geçirilişi baradaky soňky maglumatlary Awganistandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradydan dinläli. Awganistanda dün 26 oktýabrda ýüz beren yer titremesi halka uly ziýan ýetirdi. Tebii hadisede 84 adamyň helak bolandygy, 500 goly insanyň yaralanandygy aýdylýar. Yer aranmasynda 6000 töweregi halkyň üý jaýy weýran bolupdyr. Yer sarsynda bolan adam pedalarynyň sanynyň artmanyň ahmallygyny resmiler aýdýar. Sebäbi yer aranmasynyň merkezi hasaplanýan Badaxşan vilayatynyň käbir etraplarynyň ýaşaýjylarynyň halynyň habar almak henüz başartmandyr. Awganistanyň prezidenti Muhammed Eşref Gani yer aranmasynyň ziýan şekelleri tiz kömegiň ýetirilmegine buyruk berdi. Yer titremesinde helakçyligi uçuralaryň sanynyň belli edilmeligini we ilatyň mal emlegine ýeten ziýanyň anyklanmalygyny prezident Gani aýtdy. Tebii hadisede yaralananlaryň bejergisi üçin hem hayal sayallyga ýol berilmelidigini prezident Gani resmiýetlerden sorady. حوادث مستقل اداره تم هدایت var ki cani telefat و audi mali خسارات و anwal. Yer aranmasy Awganistanyň 9 vilayatynda ýeti duyuldy. Badaxşan, Taxar, Gunduz, Küner, Lagman, Baglan we Ningarhar vilayatynda yer titremesi hasam ýeti boldy. Awganistanyň
Adatdan daşary ýagdaýlar boýunça döwlet ministri Weýs Ahmet Bermek wakada 84 adamyň ölendiginiň tasdyklanandygyny aýtdy. 422 adamyň ýaraldygyny minister belläp geçdi. Halkyň 5000-den gurrak uý-jaý ýumrulypdyr. 12 mektep binasynyň weýran bolandygy hasaba alınıpdyr. Ençeme mescidem yer ıranmasynda ýykylypdyr. 9 vilayatda 100 beren ýagdaý barada dergem geçirilýär. Agdalan sallar eň soňky maglumat däl. Yer titremesinden jebir çekenleriň sanynyň has köp bolmagyny çaka edýär. Sebäbi gündogor Awganystanyň vilayatlarynyň ençem etrabyndan habar almak henideçili başartmady. Hususan Badaxşan, Kunar we Takhar vilayatynyň ka etrabynda bolan ýykynçylykdan entek maglumatymyz ýok, diýip döwlet ministri Weýs Ahmet Bermek aýdýar. 84 nafar şehit, 422 nafar zahmi, 5541 hana tahrip şuda. Yer aranmasında Awganystanyň ara gatnaşyk ulgamyna da ziyan ýetdi. Mobil telefonlaryň antenalary ýykylypdyr. Şonuň üçin käýerde ykjam telefonlar işlemýär. Demirgazyk gündogor Awganystanda howpsuzlyk şertlері hem yaramazlygynda galýar. Dartgyllygyň dowam edýän regionlarynda yer titremesinden jefa çeken raýatlara insanperwer kömegiň ýetirilmeginiň kyndygyny minister öňe sürdi. Şoňa garamazdan jeňçileriň iýeçilik edýän sebäplerini de yerli il ýaşullar arkaly halka kömek ýetirmek boýunça tagalla edýär. Emma howpsuzlygyň yaramaz ýerlerine biziň tez kömek toparmynyň işgärleriniň barmagy ýeňil däl diýip Bermek aýtdy. Bu manatiki ke destati hiç vücud nadare mushkilat amniyati mutasifana timay manız narafta dawu sahat timay manız nar. Awganystanda yer aranmasynyň ziyan çekenlere insanperwer kömekleriň ediljekdigini Amerikanyň Birleşen Ştatlary elan etdi. Hindistan hem yer titremesinde ziyan çeken Awganystanlylara insanperwer kömek edýär. Birleşen Milletler Guramasy o beýleki halkara insanperwer guramalarym yer sarsgynynyň jebir çekenlere ýardam edip başlady. Şaýmerdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Habar Semiz Şaýmerdan Gulumradynyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosu bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýollaň. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmän. Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan döwlet garaşsyzlygynyň 24-nji senetini harby parat bilen belledi. Ýurt ýolbaşçylarynyň parlament agdalarynyň daşary ýurtly diplomatlaryň we mehmanlaryň gatnaşmagynda bayramçylyk konserti geçirildi. Sahnalaşdyrylan bayramçylyk çäresiniň esasy mazmunynyň garaşsyzlyk ideýasyna, türkmen halkynyň bütewligine we onuň ruhunyň belentligine hem döredüjilik hyjowuna bagyşlananlygy resmi maglumatlarda nykdaldy. Biz Türkmen Sanly ýa-da Zaman Murat Bugaýew bilen söhbetdeş bolup, garaşsyzlyk bayramynyň bellenşi barada gurrun bermegi soradyk. Amanrada garaşsyzlyk bayramy nähil bellenip geçilýär? Paçapda garaşsyzlyk bayramy uly dawara bilen bellenip geçilýär. Özüm anyk çäreleri geçirmeklik mundan 3-4 gün ol başlandy. Edil şugun 27-nji oktýabr güni şäheriň merkezinde garaşsyzlyk meýdançygynda harby parat hemde adamların bayramçılık demonstrasiyası geçirildi. Şäheriň merkezinde dawaranyň geçirilýän ýerine ähladyma barma mümkinçilik bolmady. Sebäbi öňde şeýledi, häzirim şeýle yerler çäkli, o ýere yerleşýän tomoşçyň sany çäkli bolan üçin ýürüýte çağırılan, ýürüýte çakyl goşurulan adamlar bar. Bildiler. Umuman köp adam onsoň eger şol parady
şol çäreleri görmek islerler. Hasy wezekler öýünde şol çärelerin telewizyon arkaly bunu anlyp görkezilişine tomaşa etdiler. Täze Amanrada adatça Aşgabatda şoňa meňdeş bayramçylyk çäreleri geçirilende şäheriň durmuşyna da öz täsirini ýetirýär. Bu gedek nähil boldy? Bu gedek edilýän kyllarda bolýaly Aşgabatyň esasy köçeleriniň merkezi meselem Saparmurat Türkmenmaşy, Atamrat Niýazow, Alşir Nowaý bir taraplyk garaşdyrlyk köçeleriň merkezleri ýapyldy. Şu ýapylşyň belli bir wagtda çelli merkezde geçirilýän bayramçylyk çäreleri tamamlanýança saat 10:30-da çelli şäherde maşynlaryň ýol awtobuslarynyň gatnawyny gaty uly bökdünçlük döretdi. Hal bersede bayramçylyk dawralarynyň geçýän ýerinden azyndan 5-6 kilometr daşlykdaky köçelerde meselem Lelin Saparmurat Türkmenmaşy ýoluna birikýän ýan köçelerin ugruna da maşynlar goýmak düýünden mer gadagan edildi. Men näme täsir edýänini bilemek 5-6 kilometrlik özüm maşyn goýmagy ruhsat edilen ýerlerde goýulan awtolawlaryň bayramçylyk çäretine näme täsir edýänini bilip bolanok. Sonra aslında ýene bir zat şol ýerden Aşgabat aeroportundan uçýan ýolosy samolyotlarym öz wagtynda uçup bilmedi. Meselem Daşowga uçýan 103-nji reýs ol Aşgabat wagty bilen 10 uçmaly ol saat 10-a ýakyn uçdy şeýle-de edilşoň öňe ýanyndan Mara uçýan 119-njy reýs badyna bir reýsem uçmady. Çärde uçýan şu döwürde reýs badyle baba olam Osman hemme şu günni saat 10 ýollaryndan soň uçdy. Ýagdaýlar islenmek bayramçylykda ýüze çykyp bilýän ýagdaý bir ýerde örgen galasy işim ýok ýöne gen galdyrýan ýagdaý şu zatlar hakynda şäheriň ýaşaýjylaryna we mihmanlaryna öňünden duýdurulan köp şäherlerde beýleki ýurtlar men gözüňde tutýan şeýle çäreler geçirilýän wagtynda haýyş köçeleriň saat näseden näsäseli ýatyk boljokdy. Ondan gatnaýan ýol awtobuslaryň ýene gaýrylaryň Hasan hemde haýyş köçe bilen gatnajakdy. Metbuat üstülenem, radio, telewizyon üstülenem habar verilýär. Ine şu zatlar bolýan Türkmenistanyna judakan bayramçylyk geçirilýär ýöne öňünden adamlar habardar etmekdir. Ýatlaryna düşenok. Ine bir kynçylyk görýär. Biz ýoksa bayramçylygymyzda da begenýäsiýony bayramçylykyň görýäjek käbir wagtlaryna bolsa kynçylyklar öňünden habardar edilse. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Bayramyňyz mutlu bolsun. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazgıjy Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygy raýatlary näme berdi? Mara welaýatynyň özüni Orasiýa tip tanadan ýaşuly Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolup, öz garaýşlaryny ma'lum etdi. Habarçymyz Soldan Atşylowanyň geçiren bu söhbetdeşligini dinläli. Türkmen döwletiniň garaşsyz bolanyna 24 ýyl boldy. Şu garaşsyzlyk türkmen halkyna nämeler berdi? Garaşsyzlygyň bize beren zady ilki bilene aýtsam, şu çağalarymyz özümizem diýsem bolýar, işsiz galdyk. Şu garaşsyzlygyň edeni. Ýöň saýy zor her kimiň işi bardy. İşsiz galdyk, eklenç kyn boldy, güzeran kyn boldy. İşsizlik tarapynda aýdanyňdan bizim ýaş gyýlarymyz, gellerimiz, ýaş intekistady görmedik, ýaş oglanlarymyz Türkiýe diýdi ýa ýene bir soňal ösen döwletlere ýol açylan soň işe gitdiler. Benim gowy tarapam bar, bir tarapdan aýdanda yaramaz taraplarım bar. Elbetde bir masalasından aýrylan adam bir wada horçuluk çekkä, bizim Türkmenistanym sonuň al bolundurmyň. Onu düşünýän men, ýagdaýlar gowy bolmady. Garaşsyzlygyň gowy beren zatlarym bar aýtsam. Ene taşar döwletleriň aralar açyldy. Zagran pasport alıp İslam döwletine gitmek mümkinçiligi bar häzir. Ene gowy edilen zatlar. Ene döwletimiziň içinde öňkü öz içimizde granit hasaplanýan ýerler açyldy. Ene bu gowy zat bir dogan garyndaşyň bilen bireklen görüşmäge gowy boldy. Gowy tarapynam hökman bellemeli döwletiň edýän gowy zatlaryny. Ene de o ýeriniň ýaşaýjy, şu o ýaşaýjylarynyň ýanky kärendeçileriň durmuşy gowlaşdy diýip hasap etdiňiz garaşsyzlyk ýyllary. Kärendeçi o daýhallarynyň hasabyny alanda öňkü prezidentimiz Niýazow döwründe garamaýa gatda kılan adamlar da şu adamlara seredende ýagdaý gowlaşany okaýarym.
Potrot değildi ya yine songal devlet mastandı ekleyen yerlerden halk girdeci alıp bilen ok. Bizim häzirki ýagdaýymyzda. Sebäp suw yetmezçiligi var. Onun dökünüňem şonuň ýaly ol berilýär diýen bilen wagtynda gerek wagty dökünem alyp bolan ok. Onun hasyly ýetişdirjek bolmasaň oňa tenkada ýeten ok. Bir kalholmazda öňkü düzgün oýçaýdy bir kalholmazda bir traktor, ýekiji traktor ekşekge. Öň Soýuz döwründe her bir gatda bardy iki traktor. Ekşekgenem barana beýleki işlerini edýänem. Ana o ýetmezçilik bar. Oşun tutuş aýdanymda garamayaga seredilşi yaramaz. Habar Sima Sultana Çilowanyň Mary vilayatynyň ýaşaýjysy bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Adatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryndaky tahypalaryna Türkmenistanlylaryň adyna garaşsyzlyk bayramy bilen bagly gutlaglaryň ensemesi gelip gowuşdy. Şol bir wagtda maşgaladan jyda düşmegiň bayramçylyga kölege salýanlygy barada tesbirler hem boldy. Cennet Aknur atly okyjymyz bayram diýmek dogan garyndaşlaryny görmek, olary gujaklamak diýmekdir. Bir gün bolsun yetimi begendirmek, pahirin kapysyny kakmak diýmekdir bayram, özgörüşlük diýmekdir. Gaty görmän gutly bolsun diýjekler, ýokurda sananan zatlarymyň ýok ýerinde bayram bolmaz diýip okyjymyz öz tesbirinde ýazypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, Adatlyk radiosynyň gepleşiklerinde, web saytlarynda gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi ma'lum etmek üçin Adatlyk radiosynyň adathabar.com web saytyny, Facebookda Adatlyk radiosy hem WKontakte sosial ulgamynda Adat habar sahypalaryna tesbir ýazyň. Adathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Gepleyer Adatlyk radiosy sesi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Norwegiýaly syýahatçy 37 ýaşly Gunnar Garfus dünýäniň ähli ýurduna syýahat eden adamlaryň biri. Onuň baryp gören ýurtlarynyň arasynda Türkmenistan we Demirgazyk Koreýa hem bar. Gunnar Garfus Adatlyk radiosyny söhbetdeş bolup Demirgazyk Koreýa we Türkmenistana eden syýahatlarynyň özünde galdyran täsirleri barada görüň berdi. Kerdeşim Muhammed Tahiriň geçiren bu söhbetdeşligini dinläli. Gunnar, siz diňe bar ýo 37 ýaşyňyzda dünýäniň ähli ýurduny aýlanyp çykdyňyz. Bu ýola düşmeňize näme sebäp boldy? No, that's a very good question. I have always been very curious. I've always liked to... Bu soragyň jogaby özümi hem gyzyklandyrýar. Meniň pikirimçe bu baradaky pikir mende çağalyk wagtynda dürep başlady. Meniň 3 erkek we 3 gyz doganym bar. Men olaryň iň ulusy. Çağa wagtym kakam bize giden ýurtlaryndan suratlar, posterleri bererdi. Ol ulakan ýolagçy gemide saglyk işgäri bolup işleýärdi. Biz olary okap bilmezdik. Onsan kakam öýe gelende özi şol ýurtlar barada gürüň bererdi. Onuň gürüňlerini eşdenimde meniň hem şol ýerlere gidesim gelýärdi. Haçanda men yetkinjek ýaşyma ýetenimde we öz ýol çykdyjymy özüm töläp biljek ýagdaýa gelenimde saýahata çykdym. Very early age. I now have 3 brothers and 3 sisters. Dünýäniň ähli ýurtlaryna aýlanmak elbetde uly baýlyk. Şeýlelikde şol ýurtlarda ýatdan çykmajak wakalar hem başdan geçirensiňiz. Olardan bir kısansyny biziň bilen paýlaşsaňyz. Well, there yes, of course there are lots of different stories. Elbette ýatlamalarmy sanardan köp. Men size Türkmenistanda bolan bir ýagdaýy aýdyp bereýin. Men doganym we 3 tane dostum bilen Iranyň üstü bilen Türkmenistana bardym. Elbette Türkmenistanda şäher ýurtlardan gezmäge baran adamlar hökmen ýol belet edinmeli diýilen düzgünüň hökm sürýän dünýädäki 3 tane ýurdundan biri. Netijede ýol beledimiz bizi serhetde garşy aldy. Ol gaty ulakan adam ekeni. Bizi gören badyna "Salam, meniň adym Ulak" diýip bize elini uzatdy. Menem özüme Gunnar diýip tanıtdym. Dogaý salamdan soň onuň ilkinji soragy meni gen galdyrdy. Türkmenistana gelmeňiziň maksady näme? İçmek üçinmi ýa-da gyzlar üçin diýdi. Ol adamyň özüni alyp barşyndan çen tutsaň Türkmenistanda şol iki zatdan başga görämäge hiç zat ýok bolmaly. Howa elbette biz az kim içişdiren bolarys, emma gyzlar diýen soragyň barada biziň hemmemiziň öýümizde öz gelinlerimiz bar diýip jogap berdim. Bolunda näme diýip biziň ýol beledimiz seslendi. Ol birden köp gyz bilen ara gatnaşykda bolmaklygyň o diýen bir problema däldigini pikir edýän bolmaly. Onsaň men onuň bilen diplomatik dilde görleşmäge synanyşyp ýene şeýle diýdim. Ulak, sen söýgü diýen zada inanmaýanmy? Ah, söýge çykdyjy etmejek bolup fransuzlaryň oýlap tapandady diýip jogap berdi. Onuň gaty arkaňlyk bilen beren bu jogaby bizi diýsengen galdyrdy. Men ýam bu saýahatymyzyň geň anaý tejribelere baý boljagyna inanyp başladym. Ol bizi Garagumyň ortasyndaky ýanyp duran gaz gorlaryna, ýagny derwede äkitdi.
ol yer bizde gaty ýakymly täsir galdyrdy. Men durmuşymda onuň ýalzat görmendim. Biz şol ýerde giýjämizi geçirdik. Ulaq bize nahar bişirdi, çadyrda galdyk. Ol ýerde bizden başga hiç kim ýokdy. Two friends as well. We traveled in from Iran. We'd also been visiting Türkmenistan barada gurrun edenmizde siz ýakynda Britaniýanyň Guardian gazetine beren interwýuňyzda Demirada Koreýanyň gaty bulaşykdygyny we ol ýerde uzak wagtlap galmaň adamlaryň beýnisini hem bulaşdyryp biljekdigini aýdyp saňady. Şeýlede edil şol interwýuňyzda Türkmenistan bolsa dällik sanawynda 2-nji orunda durýandygyny aýdyp saňady. Bu meselede näme diýjek bolýaňyz? Has dolarak düşündirýäňiz. Yeah, well, the first one, North Korea, is well, it's ruled by Elkülen Demirgazy Koreýa barada görüňedaýly. Bu ýurt edil Stalin döwründäki orsiýeti atladyar. Ýurt bir maşgala tarapyndan dolandyrylýar. Nire gitseň diňe propaganda gözüň düşýär. Meselem, ýol beletlerimiz bizi dünýädäki iň ösen ýurdyň nähili dolandyrylýanlygyny görmek üçin Norwegiýadan baran mühim adamlar hökmünde sanadýardy. Biz eýýän propagandanyň nämedigini bilenimiz üçin bize diňe owadan ýerleriň görkezilýändigini, diňe owadan naharhanalara alınıp gidilýänligini hem bilýärdik. Göräýmege ol ýaşyl hem gaty owadan ýurt ekeni, emma şol ýerleri östirmek we özleşdirmek üçin sarp edilmeli pul diňe demire, ýagny okyaraga sarp edilýär. Türkmenistan barada aýdanmyzda öňkü prezidentiň aradan çykanyna epesli wagt boldy, emma ol ýyzynda aýlgynç miras galdyryp gitdi. Şu gün Aşgabat mermere örtülen iň köp jaýy öz içine alýan şäher hökmünde Guinness rekordlar kitabyna girdildi. Elbetde şol jaýlaryň aglabasynyň diňe göz üçin gurlanlygy görünüp dur. Olaryň uly bir bölegi girip çykýan canly janda aram ýok. Kapısında diňe garawul goýulypdyr. Şeýlede nire gitseň ýyzyňa düşüp, ýyzarlap ýörler. Elbetde bu ýurda dolandyrmagyň gowy usuly däl, emma Türkmenistany Demirgazy Koreýa bilen deňeşdirmek kyn. Bu ýurdy gözüňe tutup aýsam, Türkmenistan meniň sanawymda Demirgazy Koreýadan soň 2-nji orunda durýar. Very much governed by a family and the ruling elite. Dürlü halkara guramalar tarapyndan ýaýradylan ýyllyk raportlarda Demirada Koreýa bilen Türkmenistanyň ady sanawyň iň soňky orunlarynda ýerleşýän iki ýurt. Siz şol iki ýurdy hem ýakyndan gören bir adam hökmünde ýurduň dolandyryş usulyny göz tutup aýtsaňyz, olaryň arasyndaky esasy tapawutlar we meňdeşlikler nämelerden barat? Yeah, well, as you say, we were there as tourists, and both these countries require guides, which means elbette biz şol iki ýurtda bolanmyzda bize ýol biletler berildi. Olar hiç haçan bizi öz başymyza goýmadylar. İkisinin arasyndaky meňdeşlik şundan ibaret. Demirgazy Koreýa barada aýdanymyzda ol ýerde bize adaty adamlar bilen gepleşmäge de ruhsat edilmedi. Hatta kimdir birini ýeke göräýän halatynda hem ol seniň bilen gürleşmekden çekinýärdi. Türkmenistan barada aýdanymyzda iň bärkisi Aşgabady gözüňde tutup aýsak bize şäheriň içinde ýol beletsiz aýlanmagy ruhsat edildi. Emma şeýle bolanda hem töweregimizde mudama aýlanyp ýören adamlar bardy. Ka halatlarda olaryň habarlaşma üçin ulanylýan radio guraly arkaly kimdir biri bilen gürleşýänligini görýärdim. Turist bolanymyz üçin şäheriň içinde bizi saklan bolmady. Ilat bilen gepleşenimizde olaryň öz durmuşy we ýolbaşçylary barada aýdýan gürüňleri elbetde göwün açyjy däldi. Türkmenistanda ören az wagt galdy. Meniň maglumatlarymyň uly bir bölegi bu ýurt hakda daşary ýurtlarda çykan çap edilen maglumatlardan ibaret. Ýurdyň içine baranyňda onuň polisiýa döwletidigine göz ýetirmek bilen kyn däl. Emma bu ýurt barada pozitiv bir zat aýtmaly bolsa, elbetde ony Demirgazy Koreýa bilen deňeşdireninde aýdara pozitiv zatlar bar. Ýöne ýatdan çykarmaň. Demirgazy Koreýa dünýäniň iň içgysynç ýurdy. Norwegiýaly Gunnar Garfus bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunun bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.